Beyik Tanrı'nın adı bilen salam olsun kadirli ildeşlere, mehriban dostlara, doğallara. Geçen hepte mun atışmağını biraz kıyınrağı öğreniptim. Böyle inni bolan mı kadiyan. Sizden mesaj gelenine göre köp sağ olun, onunla birinciden kadirdarlık ettiyen şeyle izarlap duranınız için. Sizin şeyle kızıklananınız için. Olar maňa da bir kuwat boldy, sebäp boldy şol. Her hepde şonu dewam etmeli bolduk. Oňa birinji gezek şol biraz her türkmen ýaly men şol ýüregim bolýan jinayetlara agyryp, şol hakda bir fikir berip geçmekdim. Niýetim bardy ýöne. Dostlaryňa maslahaty bilen şunu her hepde şemme güller şu sagatda şunu devam etmeli boldy. Maňa salam ýazarlar, hemmeňize salam bolsun. Men käler görmän geçýän mesajlar görüňler durkan men bagyşlaň. Birem şu wagtdan hem hemmeňize kadirdarlyk etýän. Köp kä wagtda men şol jogap bir-birden bermegdi unutýan, siz gatwörmän. Hemmeňize sag bolsun aýtýan, hemmeňize görýän, okuyan. Siziň ýazýan zatlaryňyz maňa da ruh verýär. Ve şoň benim inşallah hyzmatyňyzda bolar temişe. Bugünkü bizim tema diýende şo dostlaryň bir şo ýalňyş ýazamady, şo başlap bolamady diýip soratda. Tema diýmek mowzu diýmek öýdi. Inni şol tema mowzu Türkmenistanda da tema ulanylýar. Türkiýede de şeýle. Bir de mowzu da Arapça fars söz olan son tema da bir Latinceden gelen makamı. Yani şol için onu ulanayın idim da. Jelekte Türkiye'de zat konu da geliyor, konu da geliyor, tema da ikisi de peydan alınıyor. Yine sağ olsun Oğuz Han salama ediptir. Köp sağ ol, Tanrı yalkasın. Yine bugün soraglyklar ladыңdan bolsa alarız. Bizim iriz kadırlı dostlarımızın biri Recep Sadıgyan Türkmenin can köýerlerinden şolun bana kömekleşmeli boldy. Sonra jogap bolanma. Ilki men biraz görüň bererin bir ýanky bir tema barada, şol Maktumgul barada. Ondan sonra jogap bolsa şonu alarys. Şonu ýanky sadyk dostumyz okar, menne jogap berjek bolar. Soraglaryňyz bolsa elbetde. Bolmasa da canınız sağ olsun. Hava birinci şey, ondan sonra Maktumgul başlayata. Şu wagt Maktumgul'in gülleri Türkmen serhady geçirilip ýör. Bayram gülleri. Näçe 289-njy ýyl. Ýöne bir zady dikkatiňizi çekesim gelýär. Türkmenistan'da şonun tarihi ütkedildi. Türkmenistan'da şo bilet tutulýardy. Yılan bir hasaplanyardy. Ýöne şol näçe ýyl bäri şol birden şol 10 ýyl, 9 ýyl ütgetdiler. Şu wagt Türkmenistan'a 298-nji ýyl diýip tutulýar. Häzir tutulan ýok, öňde tutuljak. Birä şoň ýylyny ütgetdiler. Bizde 89 olsa olarda 98 olandan aradan 9 yıl tafawut var. İkinciden 10 gününe mi ütgetdiler? Hem işe Mayıs'ta bolýar tabi. Orada beştin şol soňky 10 günlük hepdelerine bolýar şu wagt ýaly. Munam näetdiler Türkmenistan'a? Berdi Mehmet bara Berdi Muhammed Kurban olmy? Men şoň adyna üýtgetýär. Bagyşlaň, arkada diýip durlar da adyna mundup durun. Doğrudan unutup maskara etjek bolaýdym. Şoň dogum gününe getiripdiler. Dogum gününe. Ondan siz özüňiz pikir edip göreň. Dogum gününe häl şunday telewizionyny arkada diýip beýgyryp duran adamlar şol gün mahtum bolýar. Niýatlarmy arkadagy. Menin pikrimçe Maktumgul'a alak tenek degiseler de onu köplen şol arkada bir geçirirler diyen. Buna bir sebebi de var.
Men zatda Türkmenistan'a gidip ol öňrekler Türkmenistanyň gowy gatnaşyp bolýardy. Türkmenler bilen gowy gatnaşýardy, olardan bäri gelýärdi. Niýazyň täze şol başdaklygy, ýol başçylygy eýlen ýyllaryna gatnaşyklar gowdy. Häzir şini gelip gidilýärdi, olan bir türkmenler barada, ýurtdaşynak türkmenler bardy da o pikirleri vardı. Yani 2003. miladi yıldan sonra şol yollar yapılıp başladı. Biz de şol açık vaktlarında ben giden vaktim şol 1998 miladi yıla göre şol vaktlarda gittik. Ondan birinci Nefta'da olduk, otayda koşu okuduk, zat ettik, koşuluştuk. Ondan sonra Aşgabat'a gittiler bizi. Şol Aşgabat'ta Zonglukon salonna oğudan salonlar da kuruptular. Şonna oğudan gıyla dans etdiyalar, aydım etdiyalar, halkta da etdiyalar. Maktum bulan hiç gurun yok gördüm. Her kim gelse Türkmen başlayıp kıygar otu da. Edir şu vaktın önüne Niyalıf da geldi. Geldi biraz öňrämede oturdu. Türkmen başı. Aňyrda şu sähnede şairler vardı, şolar Maktum Ulyň goşgulary vardı, gürüň edip durdular. Şonna indi bu bölegini ben soňra goýaýyn. Şu goşgyň önüne geljek yerim var. Taýyn men häzir süýndirim, men şu ýerde durýas, soňra dewam etýäs. Indi bugüniň mowzuy ya temasy Maktum Ulyň milli goşgulary diýäs. Milli bolanna hemişe bir muhakkik, bir makale yazsa, şol bir makalada bir temany almaly bolýar. Käler gürüň başyna çykýarlar, tribunada atdy, şu maktumlarda näme bolsa aýdyp geçek bolýarlar şonu. Falan ýerde dogurly, falan ýerde ulgally, meňliğini söýdi, ýa söýmedi. Şeýle gidilýär, ondan olar bir ýarym saatda gürüň berip boljak zatda da. Ondan umumy zatlar bolup geçer. Bir ýere meňdeş görünýär bolup geçer. Edil şeýle siz meselem bir dahyly doktora gitdiňizde, umumy doktor hemme zatyna bakyp çykar. Emma bir tahassusa gideňizde, mutakassisa gideňizde näme diýär diňe gözüňe bakar, ýa mide bakar, aşgalarına ýa başga ýere tahassus şonna. Ondan makale yazılanına gürünge de şonna bir uğurda gitmeli, bir uğurda gürün vermeli. Ben bulan hemmesi mugaddeme hesap edin häzir. Ýöne Maktum Ulyda biz näme öň gürün bermensek, şu wagtda birden Maktum Ulyna da gonyp gelesim geleno. Bir azaçykda bolsa Maktum Ulyň öňki döwrüne bir göz aýlap çykaly. Men Türkiýede ýaşansam biraz türkçe bilen türkmençe gatym meňdeş bolandyň ikisini biraz garşdyrýandyr, onan bagyşlan. Maktum Uly 18-nji ýylda doğulan ýaşan. 18-nji ýylda. Indi biz hemişe geçmişimizi seyredemizde birinci näç türkmeni çölde ýaşap gören, çopan ýaly, çadyrda ýaşap gören şol ýaly görýärdi. Köplence bilýän tarihimiz da şu Maktum bolan berdi, aňarsyny bilmeýäs şoň. Şol üçin men aňyrlarda eger 18-nji ýylda şol çopan ýaly diýip gören halkymyzyň arasynda Maktum ýaly büyük klasik şair döreýän bolsa, ol şahirim özün dünýä tanıdyp bilýän bolsa, bilin o milletiň aňarsy gaty medeniýeti güýçlidir. Folklor güýçlidir, edebiýat güýçlidir. On ýöne gezip gören millet däl. Aňarsy edebiýata, bilime baý milletden uly ýazgylar çykýar. Hemişe bir milletiň edebiýatyna, medeniýetine seredellerine şoň ýazy edebiýaty barmy diýip bakylýar-da, seredilýär. Ýazy edebiýat. Edebiýat da bilişiňiz ýaly näçe ýerli, şifahy edebiýat. Hudiler vardır, toy aýdymlary vardır. Bular bir tarapda. Ýöne bir tarapdan kitap ýazarlar varmış oň içinde. Şol milletiň edebiýatda nähil ulalalyny, bilinende nähil ösenligini görkezýär. Bu bizim 18-nji ýylda eger türkmen gardyşyny ýalmakdyň ulýan dören bolsa,
on hökmen aňyrysynda bir çuňgur bir tarih, medeniyet, edebiyat bardyr. Dogrudan bar. 1000 ýyldan gowrak aňyrda biziň ilkinji sözlügimiz ýazylýar. Diwan-ı Lugat-ı Kaşgarly. Ha biziň şu millete İran'da ýazylan barmy şonu ýazylat? Ýok. Araplar İran alandan soňra şu Farsçaň köpsi ýitip gitýär. Arapça ýitip şu Farsy diýip biziň gürleşýän we gürleşdirýärler ýa öz gürleşýärleri %60 Arapça. Ragiýat taşy, ýani Ferhengistanyň başlygy Hattat Adilin aýdan sözi. Ýöne bizde 1000 ýyldan aňyrda Diwan-ı Lugat Kaşgarly ýazyldy. Ondan soňra Kutadoğu bilik kitabı var. Yusuf Hasazyň ýazan kitabı. Ondan 15-nji ýylda Gazi Bahadur Hanyň Şejere-i Terakime, Türkmenleriň şejeresini ýazýar. Tarihimizi gowy açyklaýar şonda. Şöyle bir tarihten gelendiň 18-nji ýylda Mahtum Ulyal adam döreýär. Ondan soňra bir olam däre. Nur Muhammed Endilip ýaly kıssa ýazýan, destan ýazýan. Moğol Nefes ýaly destan ýazýan. Kemine ýaly bir komik, ýani tenz goşgular ýazýan. Bular hemmesi şol milletiň uly edebiyata, medeniyete eýedigini görkezýär. Ondan ýöne türkmenler tarih boýunça beter şol bulaganç çylşyrymly bir tarih geçiripdirler. Köp wagtda imperatorluk gurupdurlar, Huullardan men geçen gezde söz etdim. Göktürk imperatorluğu gurupdurlar. Ondan Karahalılardır, Selçuklar şeýle dewam etýär da. Ýöne türkmenler köpler şu Gurandan soňra şu imperatoru ýayradyp özleri dünýäde ýaýrap gidipdirler diýinler. Biz ondan soň biraz şol öz teoriyamyz ýaşaýan türkmenler biraz dewletsiz galypdyr. Mahtumgam şol dewleti arzu etýär, köp ýerini, goşgularyň köp ýerinde. Men şolardan hatta Mahtumgullan onun atasy Döwlet Muhammed Azadyň kitaplarynda şöyle bir ýurdy, bir hökümeti arzu etýän goşgular görýäs. Diýmek Mahtumguly täsirini öz atasyndan alýar. Şol döwürde türkmeniň kemçiligini bilipdir. Türkmeniň şol başynda bir dewlet bolmasa biziň şuna galjagymyzy görüpdir elbetde başdan. Yine şükür Türkmenistan, Türkmen devleti bir adyna bir devlet boldy. Biziň kim biraz atrap boldy, Türkmen Sehra adyna ýurtunda, oňa Türkmen Sehranyň gurrun başga, onam ilerde zat ederse ýöne. Iň azyndan ýene de dilimiz gorap ýaşap ýörüs, muňa da şükür. Ýöne arzumyz iň azyndan Türkmen Sehra bir ostan bolmagy, öz adyna Türkmeniň bir ostany bolmagy, Türkmen diliniň okudulmagy, öwredilmegi şolar arzu etýär. Yani biz onu şol bir ýurdy bölmek ýa bir tezýe telebi ozatlar diýerler. Iň azyndan şol ösen döwlet ýeri ýaly federal şekilde bir sistem bolup gowmiýetlerde öz atlaryna bir eýaletler, velayetler bolup şu taýda derslerini okusalar, öz medeniýetlerini, külturlaryny, ferhenkleri ýaşatyp bilseler, gowuşy döwürde biz de şonu arzu etýäs. Mahtumulin şeýletde käbir goşgularyna şeýle bak seredip geçeýin. Milli goşgulary. Iň başda zat gelýär. Hemmeňizde eşdendirsiňiz, bilýänsiňiz. Ceyhunly barhadar arasy. Çöl üstünden öser yeli türkmeniň. Gül gunsasy gara gözümiň garasy, gara dağyn iner sili türkmeniň. Elbette bu goşgularyň arasynda käbir zatlar da var, jedeller de var. Käler Mahtum bolan däliýek bolýarlar, käler özüňki diýerler. Beýle jedeller bar. Ýöne şolarda bir zat diýesim gelýär men.
Şu goşgular inni Magtumulin qi diyeller ya dime her suratda da inni Magtumul bize bir milli sembol boldy şu wagt. Milli sembol. Milli bir ostura. Şol milli sembol bolanda şahsdan çykýar. Bir adamdan çykýar da bir milletin düşünjesi taýda toplanýar, üýüşýär. Magtumul onu bir adam däl, bir düşünje, bir milletin arzuwlary. Şol gözüne teredemden sonra bu onkudur, bu denk değerli. Olar akademik cedelleşmeler, bahsler bolup bilýär. Yani halkın arasında o görünlere gerek yok mu kanlayan? Sebebi Magtumul'u biz Türkmenlerin ulukon sembolü, alimi, Türkmen düşüncesinin bir yere üýşýän yer diýip hasaplayasın. Şonu ýaly. Şu yerde men Magtumul'u tercüme edipdim da. Şol tercüme edemizde Qaradağdan iner fiil Türkmeniňne Qaradağ biraz şol görünlerek boldy. Qaradağ. Qaradağ nämedir? Ondan Türkmenistan'da Qaradağ diýip bir zat ýok, ýeri ýok. Ya bolsa da öň aýdylyp geçilipdir de, häzir şol Köpetdağ bardyr, Köytendağ bardyr, berde Soňdağ bar, Qaradağ adyny ýokmy kanýan? Ýok elbetde. Oňa muny Farsça terjime edenle kuhe siyah diýip bolmaýar da, ol bir hili gelişiksiz bolýar. O men de şol terjümede meden oňa bir 20-25 ýyl boldy. Bir hili şonu açygrap koydum da. Şonu kuhe Qaradağ diýip ýazdım şonu. Kuhe siyah diýsen boljak ki, diňe Qaradağ diýip geçsen, ağzından bir okan adam bir kuhdygyny oma Qaradağ diýip bildirin diýip geçipdim şo wagtda. Ýöne inni elbetde men mana aýtmakam kälerem şol Qaradağ şol ýaly manysy şol arkadağ manysy diýip duran dostlar berde boldy İran Türkmenliğinin arasında. Şol göklerin arasında arkadağ diýmek himayetçi bolmak. Ýöne o ýerde arkadağ söz gelip bilmeýär. Näme üçin ortada iner sil Türkmeniň ýa, ortada sil ýerde o zamanlar. Bir dağ bolmaly sil ilmek üçin. Olar bir rad etmeliler, bir rattan tanqid edenle sen berjek radyň bir teklifin bilimli, ılımlı bolmaly, gowrak zat, dograk zat bermeli. Bir ýerinden ýalňyş aljak bolup barşyň özüň beter ýalňyş etsen, o gowulmaýar. Inni öňe men şoň anyk zadyna bardy, bildim nädem boljak, sebebi tapdym nädem boljak ýani. Olam şeýle. Qaradağ diýmek, Qaradağ diňe Türkmenliň arasynda ýok. Köp ýerde, Türk ýaşaýan ýerlerde, türki dünýäde Qaradağ ulanylýar. Men şolaň arasynda bir azad etdim, barlyk etdim, näme manyda diýip. Görseň ol Qaradağ diýdi, o renk bilen baglanşykly zat dälmiş. Qaradağ diýmek büyük dağ diýmekmiş. Qaradağ diýip. Beter ulu dağ bolanda türkler şoň Qaradağ diýen eken. Magtumul'näki de bir ýeriň ady däl, ýa renkiniň garadygy däl. Ulu dağdan iner sil Türkmen diýip batdygy şo ýerde. Maňa salam aýdallar, ýene de salam aýtýan tüýsürekden. Sağ bolun. Ondan şöyle devam etdiýär. Magtumul'un hemişe de arzuwy Türkmenligiň birligi bolupdyr. Türkmenligiň birleşigi. Atalar sözlerimiz de kendir birleşik barada. Birleşsen ondan asman nekini kaçırar. Birleşmeyen adam millet çaşar. Bir çukura tüykürmek. Ve Magtumul şon awdan suratda getirýär ýaňky goşguda. Näme diýer? Ceyhunly barkadan. Köňüller, yürekler bir bolup başlar. Tarsa ýygyn erer topraklar, daşlar.
Bir suprada tayyar kılınsa aşlar, götörler ol ıkbalı Türkmenin. Türkmenin hemmesini bir sufra daşına oturmağa çağırıyor. Birleşik için. Yürekler bir olmalı. Başlar bir olmalı. Yani birlikte düşünmeli, birlikte oylanışmalı. Şöyle olsa tartsa yığın ya, ben şunu yönü yağın yani men aldım demeyin. Ke nuskalarda yağın şol. Yığın yerine yağın geliyor. Haysi kitapta misal için eğer Maktungul vardı nuskalarda seyrettiyen olsanız, Ilım Neşriyatının bir kitabı vardır, Maktungul vardı Türkmenistan'da Arap sözüyle çıkanlar. Son 218. sayfasında tartsa yağın erer topraklar dağışlar diyer. Kâlerine de tartsa yığın oluyor. Men şunma hemişe tercümede attı diye özüm okandı da şonu yağın alayan. O yağınlığını doğru bileyen. Ne için? Yeri gelse şonam açıklap vereyim. Yığın demek bir üç melen alaylı şotal, bir grup, bir topor. Bir üç melen toprak dağışları erdip biler mi? Ol erdip bilmiyor. Vursa devip biliyor şu toprak dağışı. Avradıp biliyor. Yönü yağmur yağsa, yağın mı olsa ol yoşuş erdip biliyor. Bak, bular koşkuda şunu yalla, hem bir koşuyun şunun anırdaki manisi dengelmeli, hem berdeki görünüşü dengelmeli la. İki tarafta dengelmeli olmuyor şu. Şol için tayda yağın doğurak boluyor, bir de siyillan söz etiyor da berde. O siyillan dağıttan da söz etiyor, o bana muraat-ı nezir diliyor. O taraftan hem şol yağın doğru geliyor. Baktı. Maktungul'un ondan birleşikten söz eden yerleri yine de var, katiken. Mesela özünüzden eşitlendirseniz yine de Türkmenler bir yere bağlasa bili, Uğurdar kulzami deryayı nili, teke yomut göklün yazar alili, bir devleti kulluğa sekbeşimiz der. Şol vakti devletsizlikten yanıp durmaktın. Şol vakti Türkmenler birleşik çağırıptır. Yöne arman bolmandır. Sonra da hareketler bolya yöne vaktinde olmansan hemişe ol yengişe varıp bilmeyeler. Yine her bir gurun başlarında Niyazıf'tan aydıptım. Koş okuymakta hatta. Ondan Türkmenistan'a varanmadan söz ettim. Şeyle salonuna oturuz. Maktumulu gülleri. Niyazi öngürekte otuyor Türkmen başı. Sahnede Berdi Nazar Hudayi Nazar. Türkmenistan'ın ulu yazılar sayılının başlığı değil. Şuraya nevisendigan oluyor yazılar sayılır yani şun başlığı. Yaşlılık arra adam diyor benim dostu. Ben de yaşlı adam oturup adetiyatı edebi dostluğumu vardı. Ondan olar yankı edil şu yerde Maktungul'un koşkusundan birleşikten görün ettiler. Berdi Nazar ağdağı. Yankı setri okadılar. Türkmenler bağlasa bir yere bili, Uğurdar kulzami deryayı nili. Kulzam diyen deryayı sorg. Nil'le bilen Mısır'da. Yani eğer Türkmenler birleşse hem o deryayı sorgu yok edecekler hem de Nil'i uğurtacaklar. Yani şunu yani güçlü. Ondan teke yomut göklün yazır aliyle dedi. Türkmen başı durun çota kıyırdı. Otur salonda oturanıyor. Hem alıp baktılar ne diyecek böyle. Şol teke yomut göklün yazır aliyle şo bolmayadı. Şo değil bizim eğer sardı oğullarımız katı veriyor. Şonu eğer sarında koşun şonu dedi. Çavdurda koşun dedi. Oturup biz on koşmalar üstüne. Onda şair Berdi Nazar'a ait yazat dedi, başlık dedi. Bu daha da bir şey diyorsun şairin koşuna deyip olmalı mı? Yok, Maktungul'un ödem olsa şu vakit sonu eder dedi. Ödem ütkederdi şu vakti olamaz. Ol sol şeyini biz onu ödem de değil dedi. Ay kara olan
zınkınallarmadı, gürletmedi. Şol akşam televizyonu açtık, Aşgabat televizyonu. Bir zatlı var da, yarancanlı var da, bir zat diye yok başlayalım. Ayış Türkmen başı Almanı söz aytti, öyle bir tarihi söz aytti. Onun kadrını bilmeli, üyüt getmeli. Şon ya Allah, görsen, birinci dene o tayda Maktumulu yattan çıkıptı, şondan başı Maktumulu dans satlı geçti. İkincisi de siyasetin tesiri. Buna maytıp geçeyin. Yöne şol üytgemet sonra da. Ben sonra düşündürendirler de elbette. Bolmaya öňe alylan zat deyip. Şon ýaly şu wagtam görýär Türkmenistanyna doğulan günne goýýar da ýanky Gurbangul Berdimuhammed. Onda da şol doğulan gününe belli Maktumgulla meter özüni öňe çekjek bolýar. Maktumgulyň şöyle arzuwlaryny geçdik deýinip, beni bir zat aýdaýyn, ondan soňra men sizi kän ýadatjak däl. Eger soraňyz bolsa alaryn, bolmasa janyňyz sag bolsun. Maktumgulyň bir gow goşgusy bar ýene-de. Döwlet golsa goç ýigidiň başyna, himayatly iyli gerek taşynda. Yigit özün mälim eder işinde, kılıcına, zıvanına bellidir. Döwlet golsa goç ýigidiň başyna, bir goç ýigit öňe düşýär. Ya bir döwlet bir gow ýere ýetýär, ya bir gow hereket başlaýar, bir garaz bir gowlugyň ýerinden gitýär. Şonu ýeke bolsa bolana okşal. Hiç wagtda ýekän eli de bolma, sesini bolmandyr el. Bir eliň sesi ýok. Nesi var diye Türkler, bir eliň nesi var, iki eliň sesi var diýär. Şolçy näme diýär? Himayetli il gerek taşynda diýär. Himayetli il bolmasa ol ýeke adam. Şu wagt men Tahir gördüm na, Tahirjan sag bol, salam, hoş geldin. Tahir meselen oğun gurrun berip durdy. Türkmene bolan zatlardan duýguly. Şu Tahir ýaly olan şeýle gurrun berende. Himayetli il bolmasa ýygyna bolanak. Bir misal getirdim şuny. Soňra ol ýigitde näme hasiyetler bolmaly? Yigit özün mälim eder işini. İşini bir emelle de özün görkezmeli. Diňe sözde däl. Bizinkiler var intikabat wagtynda tribunalar qyýyr soňra ýeri ýok. Onu ýaly bolmaly alla. Kılıcına zıvanı beldir diýenler. Kılıcına zıvanı. Kılıcı o taýda şoň mertlerini bu döwürde kılıç ýokdan silah, mertlik, güýçlülük şol sura, şol şekilde alaýlyň. Bir de dil, gow gürlemeli, gow güýçli batyr bolmaly. Onun arkasında da himayetli iyili bolmaly Maktumgulyň gözünden. Şol suratda Türkmen öz arzuwlaryna ýetip bilýär. Şunu ýaly Maktumguly ýaly şair 18-nji ýüzyylda Orta Asyada Türkmenden başga şon ýaly ul şair ýok. Muny ors barlaýjy, muhakkik Bartolt da edip geçýär. Nazım Hikmetem Maktumgulyň iň aýratyn hasiyetleriniň biri, iň söýýän zadyň biri şu diýär. Maktumguly öz halkynyň azatlygy üçin göreşipdir diýär. Maktumgulyň ýene bir gowy tarapy, onna her kim öz islegini alyp bilýär, isleýän zadyny alyp bilýär. Mesal üçin biz şu wagt Türkmene bolan zulmlary, jinayetler gördük. Türkmen her wagtdan beter birleşge mätäç. Bir bolmaly, birleşip durmaly. Şol üçin Maktumullan öz islegini tapyp bilýär. Aýdan sözlerini. Ýöne diňe bezel. Arif Sofu da tapýar öz sözlerini şondan. Garip Gasar da öz sözlerini tapýar. Kim nan tapmady ýmäge, kim yer tapmaz goýmagy, kim nan tapmaz geýmäge, kim tirme şaly özler. Edil şuna başon ýaly.
Mevleviň bir goşgusy bardyr, Mowlana goşy. Mevleviň özü de türkmen şair, ona maýdaýyn, farsça ýazan türklerdendir. Onam ilerde gürleşer, solaram gürün edersisinde. Bir fil we garanky ýerde her kim otağa girýär, bir gurgundan tutýar, bir zada meňdetýär, bir aýagyny, bir kellesini, bir hortugyny bir zada meňdetýär. Magtun ulam her kim öz tutan ýerinden bir zada meňdetip bilýär. Ýöne şoňa men umumy hyýatda aýtjak bolsam, ýa bir gün ýa Azatlyk radiosyny gürleşip gepleşip geçirdik, şonu da aýtdym. Magtun uly türkmenler üçin ýaşaýyş kitabyny ýazypdyr. Diňe bir zatda ýaşaýyşda hemme zat bolşy ýaly, şolam ýaşaýyşyň kitabyny ýazypdyr. Bir türkmeniň gelejegi üçin, geçmişi üçin, bolup bolýan wakalar, ahlaki meseleler, ýaşlaryň sağ salamat ulamagy hemme zat tapyp bolýar. Şol üçin hem mulwarda bir sofy diýip bir zat hiç vuruşmaga gerek ýok. Her kim şo çeşmeden alıvermeli. Bir magtumulgyna aşyk bolupdyr, ýok sofa adam aşyk bolarmy on gewni ýok ýaly. Her kim gara özüne çekjekdi şonu. Magtumul adam, türkmen adam özü. Ve türkmen şair adam. Şol şairlikde de hemme zat bar içinde. Sofçylygam bar, türkmençiligim bar, siýasatam bar, döwletçiligim bar, dilem bar. Birinci türkmen dilini bir qada getiren, şu günkü gürleşimizin esasyny Magtumul dökýär. Ýoksam türki dil, türkmen dil öýmeyje gelýär tarihler oýna. Yani Çağatayca ýazylýar da, türkmeniň dilini edebileşdirýär, neweşdar etýär da. Edebiýata girýär. Bu taraf şola. Edebiýata giren dil, ýazyw dili hiç wagt ýitmeýär. Dewam etýär. Şu günen biziň dilimizi ýene Türk İranlyky Ogmiyetlerin arasında ganimet saklap duran Türkmenlerdir. Onun sebebi geçmişteki bay klasik edebiyatımız. 18. yüzyılda çopan yal halk dip gören adamların arasından dünyada ön tanıtlayan şair çıkyan olsa, ol millet ulu millettir. Ol millette çopan da vardır, danışmen de vardır, hemmedat da vardır, gayrat da vardır, milletçilik de vardır. İnşallah bizim şoň ýoluny dewam edeýin. Magtumulyň arzulary orna ýöreýin. Magtumuly biziň ulukhan dadymyz bolsun, sembolumyz bolsun. Ölüňimiz bolsun, görelde bolsun biziň üçin. Ve şonu ýaly ýaşajak bolaýlyň, şoň arzularyny, aýratyna milli arzularyny amala aşyrjak bolaýlyň. Köp sag bolun, Taňry ýalkasyny men diňleýäniňiz üçin. Soragyňyz bolsa alarys. Başta aýdyşym ýaly dostumuz Sadyk Rejebiýan bize kömekçi bolar, soraglar bolsa, bolmasa da men sizden minnetdarlyk etýärim, sag bolun. Näme onda Recep dostum, ben seni çağırayın. Sen niredekde at belli olsa, sonra olsa Recep Sadygyan maňa elbette iyi berýändir öňe ýöne. Ýene men ugruny tapaýsam. Ýok, o da birinji soragyma men jogap beraýyn, bir kyn zat açyklanmapdy. Magtumul barada kitap kän çykdy. Birinciden Hacı Gady, Allah rahmet eylesin. Biziň şol çağılykda Magtumulyň kitabyny elap okuýanlarymyň üstünde şol çapy gawus watda. Diýmek şol rahmet çekip biziň elimize ýetirmese biz biljegem dälik. Allah rahmet eylesin Hacı Gady. Hacı Gadyň kitaplaryny kän o şol kitap furuşa barsaň bolar, Türkmenistany ýoluňyz işte otatyk nusgalary ýetirdiňiz bolar. Başga da alimlarymyz bar. Eger diňe bir kitap okap geçeýin diýseň şol zatda çap gawusda bar, alyp bilerdiňiz. Ýok, men aljak da şoňdan tahqiq edeýin diýsem, ona diňe bir kitap diýär, başga nusgalarda almaly. Şolaň arasynda bir karşılaştırma, mugaýese edip o suratda känrek çeşmeden peýdalanmaly bolýar.
Tarım orada Mevleviyem layık bir zat. Ayda bolya ileride. Men goşkular var men o Türkçeden goşkusam var. Goşkularını da her yerde şu Türkmen zat bolsa şonu öwüp geçýär. Şondan amella. Olam getirir. Ebu Seyyid Ebu'l Hayr da şeyle. Şu yerde bir de adat açıklayayım. Yani videomuz kâni gidip de ağır olmağı da var. O ağır ola ya sonra. Bu kadimda şimdi Selçuklu Türkler ya Türkmenler tüm İran'a hakim bolýarlar. Ýöne nire gitseler hem şol yurtdaki ferhenge hormat koýarlar. Şol bozaýyn ýogy da niyet ýok da. Bir de hemmesi musulman bolan üçin Arap da musulman, Fars da musulman, o wagtda Şiýasyn Ligurlyň da ýok. Sonra çıkýar da sefeyden sonra. Kent bir-birine dik durmaýarlar. Hemmesi bir-birine hormat koýar. Şol üçin kadim kitaplarda köplenç ilmi kitaplar Arap diline ýazylýar. Menafil heyvayat, et-teryak falan kän Arapça kitaplar var. İran'la Orta Asya'da yazýarlar ýöne şonu dili Arapça. Hatta Kaşgarly Divan Lugaty Türkiýeden şoň tawziýlerini Arapça berýär. 2. Edebiyatda köplen şol Farsça ýany öwrenşipdirler. Bir şol bir zat ýa moda ýaly, bir ýaýygyn, bir öwrenşilen, bir her kimin öwrenşip gelýän zat. Edebiyat bolsa köplen Farsça ýazmany öwrenýärler. Ýöne halk arasynda Türkçe öwrenşilýär. Ýöne şu arada Ali Şir Nevayi wadyr, o Mahtum Ulu ýa ol köp şairler Türkçe üzerine işleýärler. Ýöne mesela Mevlevi sol Farsça öwrenşip ýazan. Ebu Seyyid Ebu'l Hayr'ın özde Farsça goşulary bardyr. Hatta Bayezid Bestamiň bilýäňiz Türkmen o zatda ýatymen bir makalada ýazypdym. Hatta kitabynda diýär Türkmaniyem hefta salih. Muy der gebri sepit kerdi. Ez biyavan eknun bermiyayem. Ve Tangri mi goýan diýär. Özde getirýär. Olar barda da görüňe derslerde. Ol başı. Ve benim şu tormitem irtibat bilgilen bağıtını İstanbul'a. Antat ben Facebook'umda var Abdurrahman Deveci ya diye Türkçe yazarsan Deveci. Türkiye'nin önündekilerim Türkmen, onun görün başka. Neyim için Deveci bir yerde gördüm. Düyücülerin hepsi Deveci olup da ben de şu an Türkçeleştirdim. Taf bilersiniz Facebook'tan da yazıp bilers. Şu yerden mesaj atarsanız inşallah haberleşiriz. Şu yerden. Tahircan, başı üstüne men her bir Türkmen doğunum elimden bir zat gelse eder inşallah. Elimden gelse. O her bir Türkmene yüreğimi de açık, kapıyımı da açık. İnşallah men hizmetde. Yazsın haberleşelim. Hava Recep sen Recep iyi veripdir de men onu görmän Recep diýen Sadyk Recep. Näme soralar men öz jogapdy berip goýberdim. Menniki deveci ýa kojas. Bolýar. Türkmeniň devejisi var. Selamun aleyküm doktorcan. Hoş geldin Sadıkcan. Bağışla men görmedim. Bir baktım görmedim ikincide. Öyle mi? Yok. Bundan kendi bir sorak da yok. Valla bir iki tane sorak da ondan sonra yorum cevap verdim. Yine bir sorak var yazıptır. Yusuf olmalı da. Onsa yok. İfeya yok. Yazıptır. Çıra Türkmen ha kablaz Mahtum Ulu şairi buzurg yine daştım diye. Mahtum'dan önce büyük şair yok mu dedi. Yusuf sorar. Evet, yanında gurur ettik de şöyle diyelim. Türkmenlerde büyük şair var da şu günkü Türkmen zemidi şu düzgünlüğe getiren Mahtum Ulu. Evet. O zaman Mahtum'un atası var şöyle diyelim. Bir sebebi köklen Türkmen Türk bolsa şu Farsça yazmayı öğrenişiler. Edebiyat. Doğru. İkincisi var. Mesela Ali Şir Nevayi var Türkmençe yazıptır. Heverde Türkçülüğün üzerine de katı dağıt da var. Esasiyet tesavvudu var. Civarları da hem şahit ya.
Doğru. Farsi şeker esti, Türkiye honer esti bir söz de var onun. Doğru. Olamma Elişir Navai şu Türkmen şolar. Ondan Doğru. Anırda Gazi Bahadır Han va tarihi adam Mevlevi'nin özü Türkmen. Şol yönü şol şugunki Türkmen zemidi sofalla yarda onlara geçmeyin yöne şugunki Türkmen zemidi gürleşi almadı. Şol düzgün beren Maftum Guli. Doğru. Maftum Guli. Şugunki Türkmen. Cagatay didatta yazılıyor onun şairlerinde. Bir de Maftum Guli yani bir tarihte hem işe rahat bolup durmuyor da bir demir çıkya şol hem dili ütket ya hem siyaset bilýär hem alim o Türkmene veren bir kulakon bereket de var. Şonu ýala saýar. Ondan öň ýok manysynda däl. Soňra da wa öňde de wa ýönem oň beren ferhengi edebiýat dilläki bir ingylabyny biziň üçin şo yaratdy da. Doğru. Biziň yetimlere gelişi şo ýerek bilýärdi. Doğru. Barmy başga soru bar? Başka soru yok Lütfücan. Şu soru vardı, başka soru yok. Hususi soru var, ondan bir tane yollar, bir iki tane Hawa hususi sorular. bolýar hususy zatlara alar soňra Sağ ol, ýazarlar inşallah. sağ ol. O, indi kä wagtda da wada ediberýärler da. Hani biziň bir işek menden sorap ýazýar dostlar. Suriýa näde bilýär? Men özüm nerden bilmelem men Suriýa zady. Ya onu ýaly bir adam biziň başarajak soraglymyzy beriň näber bilýän zatlar bu. Eter taşdan da bolmasyn da. İnşallah elimizden gelse hizmetde bolarys. Bolu onda näme beter zadymyzam agyr bolmasyn faýlymyzda. Adil dostum Sadykan Rezebiyan Sadyk. Senden ileride köpek peýdalanır inşallah. Beter oldukça can. İnşallah gelecek günlerde de yine program koyarız. İnşallah doktorum. İnşallah her şembe gece şu saat İran wagty bilen 10:30-da. 10:30. Türkiye wagtyna Bizimki 9 bolýar da, ondan iri bolanda bize gaty iri bolýar. Şonda inşallah görüşelim. Häzir onda men hoşlaşýan hemmeňiz bilen köp sag bolun. Onam sen aýdyşyň ýaly häki Nuriýat çarpy işaretini. Sag görüşelim. Men